Aşgabatyň jemaat golluklarının işgärleriniň şuunlary işi köpekli yerlerde ýarılan turbalar we sandan çykan elektrik simler bejerilýär. Ýaşaýjylar hem jaýlaryň gylada şulgamlaryndaky näsatlyklary düzeltmäge we olaryň geljekde döremezligi üçin mümkin boldugyny öz başlyk çäre görmäge tinanşýarlar. Bu arada Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 26 ýanwarda şeýle habar berdi. Soğuk howadan soň suw geçirjileri bejerýän ustalaryň işi köp. Hemme ýerde ýarılan turbalary bar. Soňky 2 güniň dowamında hem gijilerini aýydy bolýar. Adamlar split guraly bilen ýylanýarlar. Öýleriň töwereginde bolsa buzly meýdançalar peýda bolýar. Şol gün Türkmenistanda howanyň temperaturasy gije -5 gradusa çenli düşdi, gündizlerine 8 gradusa çenli gyzdy. Habarçynyň söýlerine görä şäheriň durly ýerlerinde ýyladyş turbalaryna uly deper ýeten ýagdaýlar şol sanda ýaşaýjylaryň güýçli aýaz wagtynda jaýlaryň daşyndaky doňun turbalardan buzy çödüp aýyrmak üçin eden öz başlyk tinançyklary netijesinde döräpdir. Soňky 10 ýylda gurulan elit jaýlarda hem turbalar doňup galypdy. Podvoyski, häzirki bir tarap Türkmenistan köçesinde bir öýde diwarlaryň üçüginden diwarlara gudrony meňzeş goýup gara suwukluk döküldi. Dip habarçymyz gurrun berýär. Onuň söýlerine görä soňky günlerde Aşgabatda ýyladyş şulgamynda uly näsatlyklaryň döremegi barada habar bolmandyr. Şu günler şäherde elektrik simleri hem bejerilýär. Aşgabatdaky habarçymyz şeýle gurrun berýär. Soğukda hemme ýerde ýyladyş ulgamyndaky bökdünçlikler sebäpli elektrik enzamlarynyň köp ulanylmagy elektrik liniýalaryna aşy köp ýük boldy. Käbir jaýlarda pol asty ýyladyş ulgamlarynyň köp ulanylyp başlanmagy hem kwartiralarda elektrik kabelleriniň köp ýanmagyna sebäp boldy. Habarçynyň söýlerine görä ýangyn töndürjüleriň we jemaat işgärleriniň soğukda ýanganyň döremeginiň öňüne alan ýagdaýlar hem bolupdyr. 10-njy etrapçyda ýangyn söndürüjüler we elektrik kowunçuk nähermenler ýaşaýyş jaýlary ýangyndan halat etmegi başardylar. Başda elektrik toguny paýlayan guraly, soňra bir näçe hasaplaýjy ýanypdy. Dip habarçymyz gurrun berdi. Dekabryň başyndan beri Türkmenistanda adatdan daşary soğuk howa dowam edýär. 2 aýyň dowamında howanyň temperaturasy bir näçe -20 gradusdan pese düşüpdi.